Türkmenistanda paýtaçy daýhanlaryň suw, tehnika we dökün ýetmezçiliginden kösenýän barada habarlaryň peýda bolmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň mardak habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, welaýatyň tas ähli etraplarynda we daýhan birleşiklerinde kärenneçi daýhanlar gowaçy eken meýdanlaryna ekiş suwuny tutmak işlerini öz wagtynda amala aşyrmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolýarlar. Potroçy daýhanlar öz gowaçy eken ýerlerini suwa tutjak bolup, hepdelep üstünde durmaly bolýarlar. Sebäbi birden nowatyň ýetende ýeriň üstünde bolmasaň, seniň nowatyň geçdi diýip suw bermeýärler. Käte bolsa nasos döwüldi diýärler. Adamlar gezeňini geçirmejek bolup, diňe gündizlerini däl, eýse gijelerini hem ýatman ýeriň üstünde durmaga mejbur bolýarlar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy ýerli kärenneçi daýhanlaryň onlarçasyna salgylanyp 22-nji iýulda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, etrap ýa-da daýhan birleşikleriniň resmiýetleri tarapyndan kärenneçi daýhanlaryň eken meýdanlaryna ekiş suwuny tutmak işleriniň taky haçan geçiriljekdi ýa-da nowatynyň haçan ýetjekdi barada anyk maglumat berilmeýär. Şeýlede nowaty geçen daýhanlaryň hem arş şikaýetleri diňlenmeýär. Şol sebäpli daýhanlar öz nowatyny geçirmejek bolup, howanyň gyzgynlygy 46 gradusa çenli baryp ýetýän şu günlerde jokrama yssyda hem öz ekin meýdanlaryndan aýrylmaýarlar. Bu käbir daýhanlaryň saglyk problemalary bilen ýüzüýüz bolmagyna sebäp bolýar diýip habarçy belledi. Şeýlede habarçy daýhanlaryň suwdan başga-da tehnika we dökün bilen üçünçiliginiň hem öwürlikli däldigini sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşagy goramak ministrliginiň Mary welaýatyndaky bölümleri bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi.